Salam mehriban dostlar. Salam mehriban tomoşaçylar. Gahrman arkadamyzyň arkadaly gahrman serdarymyň saýtyna her bir ojaga saglyk, üstünlük, agdybirlik ardy edýäs. Iň süýji arzular bilenim. Oýunlar gepleşiginiň täze sanyna tomoşa etmäge çagyrýar. Täze sany, täze şertler, täze mihmanlar. Bu gezek nähili mihmanyň bilen, nähili naparnyň bilen bizi we tomoşaçylary bir hayran goýarsyň han. Men şu gezekki oýunumyza gatken pikirlenip geldim. Baho. Birinji gepleşigimizi gördüm, ikinji gepleşigimizi gördüm we şeýle netije Hiç çykardım. de peýda bolmada naparnyklarna. Peýda bolmady. Birinji oturluň. Näçe tullum? Birinji oturluň. Ha, oturlum. İkincide su çayını tuttun. Su çayına değil mi? Su çayını tuttun mu? Bolya. Hakacan. Şuna sana komentariya su çayına mı deyim? Bakaza desene. Öyle deydim on bolya. Bolya, Yöne geçen ikinci gitmesi görecek olsanız şu bassanız gör yani. Inni men pikirlendim. Şu gitmesin gidiş uğru boyunca bir käbir zatlara düşünüp uğradım. Şu bizim gitmesimize yeňjek bolsaň, şusterlik gerek. Sanatynlyk, hitirlik, tilki bolmaly. Bolmaly. Tilki bolmaly. Tilki bolmak bilen sanatynlyk ikisi. Tilki hem sanatyn na. Ana şol pikirlenmi nazarda tutup sanatyn oglany, jikçanyň stiline kowlany. Pırlan pasta. Ana üstünden bardım da Gaýgysyn Atabaýew geltene dost. Bir pırlan görkezse şular. Ýoşmak gerek. Çempion. Aleykümselam. Görýärmi? Ikimiziň meňdeşsedigimiz. Bu nämen alamatlandyrýar gowunç? Bizim iki taýyň mı? bir aýtsana. Bizim yüreğimiz var. Ana endi sen näme bilen gelýän? No. Täp. Diňe bir çalatynlyk wajyp däle. Bärde güýç bilen ýeňip bolýanyny men suwdyp biljek. Beh. Güýç bilen ýeňip bolýan nähili çalatyn bol, nähili çeýi bol, ýöne Mene ýa kimin geljegini bilýän öýdä. Udarda nokot goýubilýän ýeketek meşhur fitness trener Dominator adından oğlum Döwran Ataýew. Ýa-da dädemler. Ananla diýä diýbildim. Yer sandyra bir hili Saýkada hoş gördük. Bu üçülen Alman ortağalar sol. Anan görýän. Näli? Yo, bular hiç saat çözmeýär. Şu gepleşik bar bir gyzykly boljak ýaly bolup dur bir hili. Salatynlykmy ýa güýçmi? Bulaga bir gara bir ak. Ne bular birleşme? Hiç öyle değil. Yani onu işte dilleşini kaytan bir bu Nemetçe bolýarsa kim utony saýgyrtmagy bildirmeliler. Hayraty görmeliler. Bir meňde şikaýetyňizden bilip bolmaýar. Inni gepleşige gördüňiz. Dogry dämi? Döwrana. Gaýgysy gördüňiz. Gepleşigimizde 5 tane oýun oýnamalysyz. Şu 5 oýunyň netijesinden soňra da jemleýiji ýeketek oýunumuz bolýar. 5 tane oýunyň hersini kim utsa elbette şolan utuk kazanýar. Şo kazanjak utugyňyz hem size jemleýiji oýunyny peýda getirer. Şoň üçin dikkat edin. Biz utmaly bolýar. Şonu 5-ni tutursak rekord goýýan. Abyş rekord döwüşiň rekord tutýanyzlar. Ha, meselede ýeňiljek. Bu kile götüren ýalylar agam. Kıyındır ya. Ay görürse. Tabii de ne? El titremeýär. Döndür ýadyran ýerine. El titremeýär. Ayak bilen goýup görkezler şolay. Isını var diýär. Goýup görkezler. Bilemisiniz vardy diýär. Men saň üstünlüğü var diýär. Ya dura, ne tip Bu her gerek mihmanlar däl, gowunç kimi ýarşy ýaly. Mana mehriban dostlar, hemişe jüýümde oturup gören ýarykdy pikir etmäň, ýöne jadyp juwy çykaýar da şu. Ahtar birinji başlaýar. Näp bolsa bize de üçünler. Ne bilem o. Men bir sırrını açayın ýöne şu wagtda sen men birinji başsak görem ama hiç ýel. Bolýany bulara geçdi. Şu ýere gelýär bolsa diýär. Topun renka bir de var ha o da. Ha. Bir de far düşäýmen şoňçy. Fayda? Ay bolýa. Şunu. Bir doğru bak, özüm bulaştım haydi. Ha görelani. Yine birinji başsa ýara. Bolling. Ulu başlar. Kiçi işler. Bolsa rekord döwdüň sen 3 gedek padrat birinji başsa. Ne hip bolsa, teräwiz birinjilikde da hemişe. Taşaryp birinji şert bilen. Birinji şertimi de görelim. Seyda, revolver. Gatnaşyjy topçagyny stoly urup, bulgura düşürýär. Seýnadan geçmek üçin 6 top, 6 bulgura düşürýär. Däde ne alt sanap bir minut wagt berilýär. Men pikirimçe başarar. Ýöne şart etmeli. Soň
şu atdan tak çıkan ese qowdan urundu. Şuna kaçmalı. Hawa ýerine çyksa uje hasap däl. O düşünükli. Täze dene. Hemmesinem şeýip bir kuro edip geçip gidýär. Daşdan urma men fikrimçe mene barlak görem yok. Atdaşa hemmeden başdan birinji gelip barlak görýär. Biz barlama göremiz yok. Oğlumlar barlak gördü boldy. Yani ansafada ya. Ona Barlak. belli bir ses çykýar. Şu ses soň ellemeli bolýar. Şoňa çynda degme bular yöne däl bir mengreşge ýene. Täze neme de açyp dawaçylar bular. Dawaçyl topor bular. Biz ne Onda näme? dawaçyl? Seyretçilere kovda. Biz seyretmeýäs. Ýok däde. Ýalgyz saňyl ya. Esasat bär oýundan hemme zat çynna kayt. Tayyar olun. Kazak. Seyir başlanýar. Diýna bolsan ya. 3 2 1 Bol. Bak. Sınnak demirden edeyim hele. Ay, ýakynak, ýoşurak, ýakynak dedi. Biraz Ay, bolon, oğay. Edir o da adam çaktı. Bolmaýar adam. Kösen. Yo, bol çat. Bol. Yo, ýoşurak urda amca. Gül ýalyk bola, ýoşurak urda. Ay demir göçörtlerin nedir o? Yo, yuvaş vursan bolon o. Gatyra ursan, gatyra adam berse etme gatyra ur. Gatya ana gül ýalyk bolup dur, ýoşurak. Bo, Maskara oldu ay. yo, koyta başo bolup gadyr. Ana girdi. Bol girdik. El bol ýanmaz. Altına 20 de. 20 tede hiç mi tamam? Kaytılar şu topuğunu hem de temden otursun. Ay sok çöplüğüne Ankara. Yok bol. Boldan 10. Kadar o. Indi on sana wajib däl. Şunu demirden edeyim elle o biz demir götürüplerin yeğinle men şu. Gaýsızan, ne bulon ne dogry edişlerine gördüň sen? Bahan etdiler demir diýip ýene diýip garady ýana bolmady. Indi seret. Ha nämet bol. Berjek maslahatym. Goloýjukda. Daşdan ursaň gidip bilýär. Daşdan o ýere. Owa, oňa giren ýan ýok, goloýjukdan ur. Biz şunna bir tugaly bilsek de öňde bolýar. Am peýdan. Altına da talmaly. Altına da salmaly. Yok, Eger ben salmasan biz salmasak utulamyz ok ýöne utuk alnanok da biz dogry salmasak geçemiz ok. Biziň bir mundumuz bar. Hiç bir sekundy gaýryramyz ok. Mana arkaýyn eliň alyp bilen rahatlygyna seredip ber. Ýöne durma, iýdi gider. Taýyn gaýysy. Olanlar taýyn mesel. Bir de taýynyk gerek gel. Bir de etçemi de etdige ýa. Gaýysy. Ýeki zady bilmeli. Şu zatlaň hiç dem Oyun oýun. el. Hemme zat. Çynda kay. Seyir başlanýar. Taýyn bolluk. 3 Ellesen strafnoy, ben oturdum parajaýyny olýan. 1 Karas. Tor. Gör. Aha. Yok, bırak. Aha, bere. Aha, edver. Berek. Oyun ağıyorum şeyinde. Aha. Bırak, berekten ursan, Hemmeden içinde birden çık gidiyor ol. Gaýgaty sen hemmeden birden et. Kaygıda sadik dövrünmedin mi oğlum? Etdiň aýbyr. Aha, girdi, ikinci. Wagtymyzda 40 sekund bar. 40 sekund arkaýyn. Arkaýyn salýar 40 sekundda. Bırak, gyýara ursan, gün öňünden urýan gaýon. Ne sana hok men tamam. Gatmay, gatda sen 20 sekund bar. 22 ikinci. Ey ki ta ya yetişmeýär. Aha. Yetişmeýär. Bol. Olayra. Gaturma, haýar. Gaturmay ho. Haýylara ur. Yo. Yaman çalatyn ara. Hatta 3 saat. Yok haýylara ur aýo. İçinden çykýar ol. Haýylara. Berekel hana yeni. Hatıra. Ay berekel. Ne on salsan? Yok o. Alhaneden de Owa. bir mundda. Ba, bir bar hem Fikir de ne barlar medýär? dönem geçti. Hem de Bar oğlum oğlum, hiç alat etme bunu atlar. Dava açacak bunu. Kıyın mı? Yönü Kıynar ha. normal. İçinden mi çıkıyor? Normal ne için sebebi kine de bir tane saldınız da. Yok. Öyle hadi. Bir ikinci Yok taşından Hem ikinci al. On tapağı diyor. Tapağı diyor.
gitsem doğru. Kıyıda. Kıyıyorsun o. Bunlar oyundan doymadı. Bir mut Dur, belli ya. karışma Bu ya. kutordu. Bir otur. Oyun ken oyun ken alaretna belki ikinci şertimizde mesela şoğluk bolar. Hemen görer. İkinci şert. Hani görelim. Sıyna, çiğne bile. Gatnaşıcı, skoğacı soru üstüne tüyürlep, onu belinin ara çertte saklanmanı kazanmalı. Şunu katı hayal etmelisin sen. Yo hayal etsen yetmeyen milyar da. Şu yetmeyen qoğdur anana. Şunum altısından şu tayda koymalı mı? Birini. Yekicigini koyup bilsen ol ya. Bircik mi? Bircigini. bir Anhat yere. Bir versin. Şuna koyup bilsen belli alıycan. Onu görelim. Yani bir yıldır Olur dinle. Altın bir. Siz biz bastı yardımız siz mi? Bol sen iş adamı edebilen o. Bol ya. Biz geçişler görünüyor. Biz sayın kayısı düşünürdüm sana. Düşündün mü bunu? Düşündürüm mü peydatına? Ellerine Kur'an okuyup düşünürmezsin o yani. Dine şot. Ding. Ses eşten ondan başlıyor. Bol ya. Sayın mı ne? Tamam. Gayret et. Bir alıp çıkmalılar. Sebebi neme? Bu da atlar oyunlar. Hem de at sırlar. Sırlar kay. Hakikat. Men sen bu. Değil mi? Ulan elle adın et durla yönü. Sıyna başlanya. Solan Ün değilse bular şermenler ha. Karış. İki, Bären gansel var ya. Davay hadi gittik. Tamam. Hayalcıktan oya. Bak. Aha. Hayalcıktan oya. Böyle. Riyanı bağdos. Aha. Tamam. Koy ver. Katı. Süret katı koy ver yani. Gördün mü sen ölçüdün değil mi? Balansировканы tutturdu. Oyunun hayal edip koy. Kat etme. Hayalcık koy ver. Aha. Dur. Duydun mu ne? Enne duydun mu? Aha. Dur. Şondan am hayal gitmeliler. Aha, karış. Sen çöpler ver. Çöplüme gerek gel ödyan dost. Ay yok gerek kana. Demek doğraydı gerek. Ondan sonra kaldı. Yok. Aha, gidiver. Koy ver. Kirlen işe uğradı. Koy ver. Gidiversin mi? Ne? Dur ayda. Ne oldu? Ya durmalı. Durmalı atan. Geldi 2 sekund. Bala. 2 sekund. Bala kasap. Sıngır bar. Oğlanlar. Hanonno. Bize üstünlük vardı o. Şeydim. Gayret edim. Gayetsizden. Ne adı bedelici ne gör közlük. Yok gördük. Şun yerine gantel koyulmazsan koyulur. Dineden tel var. Yürü gay. Ver o ganta gerek gel. Fitness training universallığın gör koy adam. Öyle gantel koyan olsak barıp dur orada ağam. Ağır da sport yiyin. Binniki de koyulur. Esasda yuvaşık bilen. Vallahi sağlarını yuvaşık. Yuvaşık bilen dinarını yitirmeyecek. Yuvaşık hayırcık. Tuttur ver. Birek müşahede etmesi oldu. Esasda adam bäri oyunlar hemme zat şunda kay. Basararım 58 sekundda. tayar olun. El ağırda başarmağa mahtıma. Geçip giderim kadiyen. Mena o taylardan tapaymasanız kozu. Vaktini verme. Değil mi? 58 Gol. Hani? Allah etti. Ay onun akatı gol. Birden mira durmalı. Duraya sen izqi. Şu durmağı mümkün. Dur. Geçiyor. Koy. Gerekella. Aha. Ay dur da. Koy mu deme? Yine gerek mi? Onu koy. Dur ya. Bir baktırıp gel. Bir arka oyundan şeyini oturup. Aha. O dur. Diyani yok. O dur ya zaten. Arkayın her bollu. İkinin bolluk. Ne mi başla? Başla var mı? Kaygısız. Bollu olunlar ne? Gene var mı da? Tuttunuz mu ne mi? Entek doğan mı? Devamı yok. Yetahtat nimetledin. Berekella. Geçin hani görelim. Yani dur ver gel. Gel gayası. Şimdi ne mi? Üçüncü oyunu başla yapma. Üçüncü oynaşta etahtat hafavayten. Hasap bir nol Bollu. var ya. Ey bular öňe geçip durar. O hata. Tuvalemedi şon yanlı. Tuvalemedi. Maşallah. Tuvalemedi. Bolya göreli. Üçüncü oyun. Hani göreli? Sıyna, bulgurda tupan. Bulgur başa şartırlap, içindeki fücüğünü kaçırma, başka stolun üstündeki kahve salmalı. Sıynadan geçme için 3 fücüğünü geçirmek verildi. Esasat sayılayan hücrelerimiz
Quwusyny saýlayan, bu bişenjelerini. Bişenjelerini o, quw tegeleceklerini, geometri tarapdan o. Ýa-da şoň arka tarapyndan tutýan. Arka tarapy. Aylamaly içinde aylanıp dorkadan rigat. Aylap. Gün şeýle arensirana dädem. Ýöremezlik üçin. Gün şundan quw ayladan. Şular durmalylar, stayda dur. O şey staýdan aylaber. Onu future sagam bolar ýa neden ok. Esasyn şu top neme şu atı ucucu gibi. İsam adam şu kaçaymasın. Quw içine dıkay neme. Düşünükle. Birim gödäňine tut. Edilýän skotch elmän ýa-da kleýlap goýýarýan bol metre çöde başlaýdy. Esasat bilmeli. 3 tane farma. Bär oýundan hemme zat çynlykay. Psikoza. Başla. Sıyla başlayan. Yani. Önden şimdi de. 2 1 Karas. Ýerde adam. Teýlejek o. Ya şular tegeli. Aha. O pırla. Aylar täze. Geldi. Esasat wagtyny emetde. Go gally. Gally däden. Gally. Berekelle, bollu berekelle däden. Haýkylar, ýedir ýaşy getdimne. Aylan. Bolmaýamada saç aýryp koýber tüýjüň saç. Ne şaryň saç. Owa. Go. Durdum da dädem. Näş durýan? Durmada ýokardy. Düşmedim. Durmada o. Näş atýar pırda gaýdylar. Hene däm dur. Pırla. Neme? Çatrak değil, köprak dinaş dädem. 10 sekundyň aly. Gitti. Awa. Goý, kal. Gol. Ýene de ýetişir. Okey, sekund kaly. Bol barlak. Kal. Getir onu, getir. Onda da 3 olmalı. Ha, 3 olmalı. Ýöne at eýredin, sonra eplemeli. Sonra mazal stakan şeýle Yo durmaly. bolýar, men hafap edeýin, onu bolýan, onu da. Ya bolýar. Urja goýdan bilen. Bakma, oturmamaz aýtmady. Karjak için ya. Kazer için yani kıyın yani. Bolýar. Hasıllatdım ha. Onda näme gaýasyljan? Tehnikany öwretdi. Ağam. İkisini kim de onun böyle iki değil mi? İki bollu ho. İki değil ya. Inni saylanda yönü alacak şarikler saylamanlar rast getirecekler bu tutanok. Şeyler at ya beyler at. En şeyli tutsan mı ya bilemok. Mana şeyli doğru mu kaldı? Ha, şey o. Ay, eliňe parlagam gora gaýasyn. Bir kere alban barlagam gora. Stakan. Ya beyler. Golledim o edim peyt kurmasana. Şunu şeyler O doğabnılığın. Sayladım da içinde şahit. Yok, Hasan'ın kadar ellemek onu. Time gaýasyljan. Güzel elletmediler o. Täzini arlaýar biz şoň. Time gaýasy. Esasat howlukma, o aylanýanma göz ýetir. Goýuna bir zat, sulatlar oýundan hemme zat çynlakay. Hany görme. Dur. Howl. Sıyla başlayan. 3 2 1 Karas. Yor. Alın gaýdylar. Berekella. Gowy. Düşündüň şu an düşündüň. Gowy. Dinleme. Aha. Berekella. Ka düşündüň sen şu an. Paýlaýan burada, paýlaýan gaýdylar. Ha, berekella. Yok gerek ya baba mende. Asagrak. Tutar şon. Ya durdun. Asagrak. Berekella. Yo. Ronma. Alan nasıl baklar? Bizde baş tarih gaýrysız bir okma. Ayratyn. Aha, bollu gaýrysız. Howluk maneler, howluk. Haçan bir berekella. Öpteledin. Berekella, da. Ne sekundumuz var? Awa. O ne sekundu? Berekella. Ben korkarım. 10 sekund. Ay berekella. Dur ağzına da. Pozdravляю. Berekella. Saykana. Ta neme tehnikan tuttu. Ili şarik gow tuttu mu? Bu ne 4 Men sene? goýdum da bir ýerini pazarşkala. Bidinkila. Ediyorsun. Tanrım mı ne? 2'den attın mı? Bir koydum Bir ya. gözüm çıkarmasa. Ular da. Hazır 4 ta. Hata. Var. No, Üçüncü oyunum cemledik. No var öğrenimiz yok. Var. Aha. Onda näme? Dowam edýäs. 4-nji oyun. Awa azart gidi başlady. 4-nji oyun tomuş edelik. Hanferede. Sıyla howply geçenler. Ölçü uğurlaydığını ularıp
Gatnaşyjy 3 topy 3 bulgura geçirmeli. Birin süýndürýän, sallym, ondan muny täzeden kiçeldip ikinjiye sarlayan, Berekella. soň üçünciye sarlayan. Berekella. Sen haýsyndan başlajak bolsaň tapawdy ýokdur. Sen bir etmeli zadyň şoň ölçegi ýokardan mı aşağıdan saklamalymy? Şu gatyrak gitse, gaty geçip gidýär. Haýyrakdan manany gowdur. Olar eşitmek aýdýan. Taýynmy? Ha. Düşünýärmi? Men diňle esas-sat. Iňe saat, oýunnal, Aha. hemme Hemme da çynnaky. Çynlyky. Ha, bolly öýdäň. Başa. Taýýar bolan. Syýda başlanýar. Hem Dur, görebilirler. howlukma, howlukma. 2 1 Bak. Ana. Bol, haýsyndan başlajak bolsaň, berekella. Aha. Bunu koymam Tüýşürme, stakan tüýşürme. Geçip gidýär. Aşagrakdan goýýar. Aşagrakdan seretmediňde. İçine dal. Aşagrak ýatyrmy? Aşagrak ýatyr gaýylsy. Ýatyr ýa-da. Haýyr aşagrak. Haýyr gitmese bökkä şol. Ýene aşagrak ýatyr. Haýyr şulen aşagrak ýatyr. Boldy. Goýberme. Berekella. Düşündiňmi? Bol. Bol. 20 sekund kaldı. Gaýylsy. Onu berekella. Üçüncü. Sekund kazanmalı biz. Gaýylsy. Bolly. Gittik in kıyının. Gaýylsy in kıyının. Berekella. 51. 51. Berekella. Berekella. Çıktık. Yaman seriozun da yaman seriozun da çevrelem bol ya. Ya işte oturmamış. Seriozun da. Katı seriozun da durdun Sen lan. olmadan dava et. Vallahi yamanlar güýmezden. Hemme daha da gördük. O tarafı hemme daha bir gördük. 50 sekundumuzdan bar. 50 sekundumuzdan var. Dinle näme? Aqyn gullap bilýär, arqyn. Berden başa da gowy maňardan haýfy dobny olur. Hey, Gidişine göre hala öwrenşmek üçün berden aşaýlar. Berden başlayla. Awa ýanky başlap esasda ýokardan goýberme, ýuwaşyk bilen goýber. Aşağıdan gidiyor. Sana jasa neme okulanmasa bolýar, görýän? Gidýär. Sana ýokardan goýbermek gerek däl. Bol falan. Bolly, dadam bär oýnal. Hemme zat çynlykay. Hansının edonna? Taraş görür. Taýýar bolan. Syýda başlanýar. 3 Kıvır. Ne Yer dadam. Yer. Beýle öwür, öwür dadam. Aha. Berekella. Gataşak galardyňa. Berekella. Bu nimetde? Aç. Açma lazım. Aç. Öýümde bolmaly näme? Aç. Boldy. Dön. Yan kara koyver. Ya bismillah. Ay gitti. Saklasana şunu. Şu kıymalı ya şunu. Davleyna geçen kadar duyup kuruşta o. Davleyna duydadım davleyna. Kıvır ona ayman bakma. 10 sekund kaldı. Torun kal. Berekella adam. Son kıy. Ne su attı? Bol çatra koyvermeden bolmuyor. Bak Bol. koyver dedim. Koyver. Bol. 2 sekund. 2 sekund giyeceğim. 2 sekund giyeceğim. Bol yan rahat. Ne oluyor de oldu da araya. Böyle niço. Yöne var görýän mi? Biz bir başladık bolyn öwrendiňiz da. Ha öwrenlik ýöne biraz haýylyrak koýurdyk. Lay biraz saklajak bolsa. Şu oýnadym näme üçin? Ya onda da gowy. Ya. Ha, ya şunu Ben sakladım. kovuşattım şu tayını oynap. Yürü tetkik gaýyr. Bırak ortakuda saklandım lan. Ya şunu saklamam ya. Endi bir dert vurdu ya. Ya Yo normal bolya. Bol ya. Ben yanım bilen getirdim sonu landım lan ya. Son ýawrdat baada diýdi. Ýa ýany ýok etek. Hemme zat öňde. Şot 2 var. Tutuş gitmeşiň möwsümine göre birinji gezek gitmeşiň dowamy öňe taýlanıp gördü. Bay. Taýlanıp gözlük. Albarlar oyun 4 mi? 5-nji oyun görýäs. Görelim. Final. Toşun hini. Gatnaşyjy tenis topçagynyň stolusyna tügürläp, yarım litrlik suw gabynyň içine salmaly. Däde,
kıyın şertlen biri o da. Ay kıyından kıyın tap ya. O kıyın yürüyüp bileşi ne diyorlar da görem. Ödüm gerekleşti. Aslında bu şert yoktu bilýän, soň goşdular. Kim tapan kim aýsyny? Öýler tap ýermeler. Men Öyle maňa gol tarafı oturmadan var. ama. Bulara salmana öyle. Bular var bilemokda. Aydan olmagy mümkin o ýanyna aksyndan. Aydan ha. Ay hakykat. Katy- Aytana nazar ýitirler seyret. Düşünür ýa-da yok berdi. Eni şoňa salmalar. Ha o şapdarlan geçýär senim. Bir-birden urulur. Soňky minut galanlar bar nokla haýtlamady bir ýerde. Belki. Time dedim. Esasat oýnal hemme zat çynlykay. Bollu goýgan. Görün. Endi ärik geçen. Geçsädi bakalım. Şu taýdan oýgan. Seyir başlanýar. Çakaptallar goýarsan bol. Eýle şu deň olmaz şu geçmeler şuna. Bol. Ýerde. Hanyer? Berekella. Bir bol oýnan o. Aha. Golaýly ya. Gönce tigirlejek bol, belki beýle tigirlersiň. O. Ay beýle. Ana. Golaýly döwle. Bolli. Berekella di. Berekella. Değil. Diňe kıyın şertleri, diňe kıyın şertleri bir geçenler. Diňe kıyın şert, ýa-ni näme? Ölçär molluma zaten mo skoş diýdi bu diýdi. Ine. Şey diýär dominator. Bulara vara. 22 sekundda aýyrda homuna. Näil wallahi bil. Amman ýadygarlyk öýüne berip goýaralım. Nar size berip koy ber gol çekip. Boynuzdan atın ya. Gaýyrsy. Gol çekip de ber. 22 sekund wagtymyz bar. Vay, Bir yerim. mutiyatdan çıkarın. Şoňa çen 22 minut beräýli size. 22 minut. Bolmanlarda näme 2-2 ondan. Ondan. Gaýdy ya. Yan boylanlar. Zato saldy dämi? Sen alat etmez hasta. Ne salacak bu? Tayin mi? Başarılı mı? Bolonno tayin bolsaň, şu zatlar oýunlar, hemme zat Çynlykay. berekella. Yüzün verme çağa. Seyir başlanýar. 3, Hani 2, tayin bolluk. 1. Ýur gaýylsyn. Hani birinci direkte gün rekord döwdüň. Berekella. El füýşe bol ýa-ni? Ata aýtda. Biraz çıkan gaty gitme. Ha, gaty o füýşe aýtdy ýa-da. Soň dawaj. Bol. Berekella. 42. Yani men dawaj kremol ýa-ni? Dawaj. Yar puraňy berdi. Dur guwan düşýöni bar, men şul salmalar diýdim molyn Aa, sadeken. Ýa-ni bora berdi, olady. Ana şey zıngmadın gaýysy sen. Ey, Beýdi zıngma. Näme bolýar? Yo bol. Bolýar. Deň hisa çöre. Yerden yo täze gerek ka. Siziň şol 5 sekund bilen çözdüň. Men oyunçym aras soyuna Berekella, berekella. Men oyunçym arasdan. Yo, berekella. Gerek sen berýän da döwrana bu beraýsyn. Men beren utulongda. Utulongda bir oyunçlar ýoktur ýaşan. Utulongda men sana hatça sürerdim. Instagramda ýazma. Inniki jemleýjim. Hatamydan 2-1 boldy. Ops, jemi 5 oyun hatam 2-1. Diýmek häzir näme oýnaýarmasak? Yani 3-1. Ay 3-1 o. 3-1 boldy. Ay ha o dibe berdi. Rahmet çek otur o iki tane adam. Ay bolýar. Jydyk zähmet çekden bolýar hata bolan. 10 sekund öň başlaýarlar. Biz 10 sekund strafnoy dotur. Hakkeýsler strafnoy girýär. 10 sekund giç başlaýar. Boldy bar mesele şol. Ýa-da tutup bilýär. Şöne näme şertledigini bilmek üçin görelim. Görün. Seyir bir adam öňe. Gatnaşyjy suwly gawranyp, oň dikligine düşmegini kazanmaly. Muny başaran gatnaşyjy garşydaşyna tarap bir adam öňe süýşýär. Bulgur beýlenen ahyrky rokudyny süýşürmek başaran ýeň şalarýar. Onda näme? Hemme tayin bolsaňyz esasary ýatdan çykarmaň mehriban tomoşaçylar. Şu zatlaň hiçsem oýun näler? Şu zatlaň hemmesi çynlykay. Berekella.
tayyar bolun. Sina başlanýar. 3 Näde? Howluk mala gaden. Buyurun näde? Diňýan. Ýol. Kovulukma. Kovulukma. Taýin ol. Yok, aňryk geçir, aňryk geçir. Aňryk Başla. Näde başla. Bana var ya, Sen oğlum neyse. selim yok da. Gatrak. Berekella geçir. Gatrak. Näde gatrak. İki tukkadan versen. Berekella ýerine. Sen geçirdin. Oy, bu geçirmedi. Bol bol Geçir, geçir, bol, Karışma değerli, ama, karışma. Karışma. Çarptı. Çarptırak. Teknikan tut, teknikan. Karışma, kayılsız. Bol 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 bol. Teknikan tut Bol näde? kayılsız, bol. Teknikan. Yukarı. Ne vallahi. Az bunlar. Boşa teknik. Teknikan Bol, tut bol, näde? Berekella ýerine okla. Yine de Geçir yerine. Berekella. teknikan tut näde näde? 15 sekund sabredip bilsen. Ya da. Deňme bol. Kayılsız 15 sekund. Berekella yerine geçir. 8 sekund kaldı. 2 sekund näde bol. Kayılsız. Bir yeni ýerine. Yeni bir ýerine bol. Berekella kayılsız. Bakay näde? Ýetir de. Bol Bol yerine gerek. Berekella. Ne? Sağ ol. Hala kutlayan. Sağ ol. Şeyle dedim. Melin el. Sağ ol öyle de gurulösün. O gayret et gurulösün. Yok bir Seret şeyle koyup Tamam, verecekti. zarla köp oynayak dayan değil mi? Seret şeyle koyup Yardımdan mısın? verecekti yani. Koymadan o para zeyni. Bol Yok, para dur, zeyni. Üç yedek. Koymadan para zeyni çöydek. Şöyle dedi ya. Para zeyni. Yok, para zeyni. Para zeyni. Deytmem. Görürdüm. Para zeyni var ya. Yok Bizim sertva. Bolli. Haydan bolly. Tuğleme. Diyden gıdıklı bolly, diyden şekeleşikli geçti. 10 sekund täsir etti mi? Kaygısı senin için. Täsir etti mi 10 sekund? Bir geç başlama. İkiğine çıktı. 10 sekund. Para geçirdim. Ay şunu Para da. geçirdim. Ya bir geçti mi? Ay şunu da görem bratçko brada bolya yani yok. Normal hem de koy. Ne? Tuğleme. Bratçko. Devrana. Sen eğer bir yerine Instagram'da aşağına rahat yazanda da sana kim neme deysin ya. Onun için tamam. Ya tamam ya gep koyduğunda tamam. Yarınla şerti yerine getirelim. Ana ne olsan? Devrana. Görün bir yerde yatar. Gıdıklı yeri. Mesela. Qarasılayan yeri. Aha. Bu tuyumuzda dostlarımızın atları. Aha. Bunu da neme rahat yazmalı. Tabii yerine taklap verin. Yok, bunu sen ayısın anca. Amin. Haydi yok. Ya. Devrana. Takla diye hayır takla çok. İkinden sen ver sana. Öyle. Şimdi ne bize cezavarlığım de. Ha o cezayı çek bakıyorsun. Ne? Birinci adım doktor verdi. Ben sanca. Bolya. Hani çektin. Kime ne yazma? Birinci adım sayılıyor. Hani görelim. Birinde Eğer adam ben sayılır. çekenim de şeyle. Çekkenine şonu bırak yazmalıdır bu. Instagram'da son adam. postun aşağına sen yaman kova adam deyip yazmalı. Yani. Yazarsın Kim yani. ol? Kime? Soprano. Yok. Esbiter. Esbiter. Ara öbili. Ziyoma. O ne bir tefem oluyor? Benim kana müzik var. Mama var ya bana soğuk piyasamam mol ya. Soğuk piyasamam mol. İneyim mi? Soğuk pedal ondan kalanlar. Ya içine yine bir sut kodurma. Onu Onu ver. Vallahi. Bu ne mi? İnni dimir tüdümün şu. Değil mi dedim. İn son postun okman yazmalı dedim. Ne mi çıktı? O garayım. Ne mi aradı? Müzik var çıkmalı mı kan? Ah, alsana al öldürdün ya. El kovda çıktın lan. Ay ya söyleyeyim dedi var. Hani? Ne ne yazdı? Ana onun rot şu kalim. Kaçan adam olacak diye. Aytan oluyor mu? Aytan oluyor mu? Fikir ediyorum. Ya Fikir aytan oluyor mu tam? Yalnız men yazıp koşturma işte lan. Ne? Ona memnun ol. Yandırdım o. Fikir yan hayvatımı ütködüle yan. Yok o. Ya ben git Ya bir yazar yaptırayım. ne mi yazdı? Ya aç. Gene iyi kılık razı var ha. Ne mi dat koyduk ha son postu. Son postu. Nerede görün? Instagram'da değil mi? Ya baba. Bir sutka durmalılar ha. Ya dur ha hiç o 10 yer sotkada durursun. Hani bir tapalı. Esbiter. Son postum. Ey Murat Molla fo hadi ya like'ını koyup verelim. Bu da ne melek saattır sakın. Mehmet de onu koyuyor mu? Şuna koyalım. Murat Molla da koyamı ne? Ha hem koya. Bilen film mi koya? Bilen film koya. Vallahi yaz boşa. Ona menen Esbiter belleyin.
Yok, belleme sen yöne yazmadın, hemçe belleyeceğim. Yok, kime tayda ne atan şaydımlarım mı adam? Yo, men adımdan maranny bilmeli. Ne atan şaydımlarım var ekenler. Medenen bostan konsept var. Ha, Medenen. böyle. Bir iminno esbiteri yüzden yattı. Bu berde o nime Sağlam yanına. grup bol kaydaymak ne olsun mu? Bir normal köp Ulu harp bilen aynen. Ulu harp bilen. Ulu harp bilen ha. yüzlenmesine hem koyun. Bilimcan doğrusuna vur. Kaçan adam olacak deyip yüzlenmesine hem koyun. Kaçan? Adam Bolcak. bolca. Adamsın. Ay dövrana. Gülbem koydum ha. Kaçan adam bolca. Bolli. Hala yazdı. Hani? Bir sayat. Arkayın. Indi slogan ama aytda. Ay, nämçe gül kura diýen oňa? Näme deli üstünden gullugumuz Ay, bolýar. oňyňyz bolmaýar. Näme we? Oňyňyz bolmaýar. Değişip ýadan ýa. Bolya diýdi. Bolýan. Ay ne udal edip Şunça kösünlük. Nämçe Näme bolýar. kösünlük? Kızın beden zadım ne model. Slogan ama aytda slogan. Näme? Hakikat diýdi aytda. Awa, oyun näl hemme zat syn näl reyt. Syn reyt pikir edip görme. Bolli, sağ olun adam. Diýen gadakly bolli, diýen sportsyny bolan, diýen azartny bolli. Käbir şertlere dogrusyny bir de özümizden pikir etmedi, geçmedi. Insan içinde başlaýanmaz. Normal geçer öýtüp bolýan. Alt çykdyňar. Çok sağ olun. Harakadan. O işet ya gadak. Sağ olun şunu yazıp. Halka bir gıdıklar, dağıtlar. Et durum esası. Şoda. İnşallah. Dostum gelecek diýdi. Wagtynda gelecek diýdi. Sana değil. Ýöne bar. Giza galan şol oglan. Hemçi. Dastoyum zato çözdü mesela. Tela giza gat urun. Keldi de şertler. O anırdan senin aranızda var ama sen neme var ihtiyacı. Megi de şeyden. Senem maray. Sana da tarif. Öňüm Şertler onu beren için mi? Öňüm naparnikdik. Şuraya da hakikatdan naparnikden suud etdi. Ben näme biz bir bir suud etmedik. Dövrana onç biz neyle yarışlara gidip medal kubuklara. Ayya ho Bilim alar kubuklar. Nezip bol. Bizim bir yerik geldi. Ay nemeden No, yaşlar yollar öyle. Sen bizden ki so. Ha vallahi. Taşan da menden bir ay geçimin. Sonra da sağ olun. Sağ olun. Mehriban dostlar, mehriban tomuşçular, wagtyňyz diýsen hoş geçenleri umid edýär, hoş geçen mota näçe onun pikirlerini ýadaňyz. Hökman pikirlerini ýazmaly, öz duýgularyňyzy bilen paýlaşmaly we ýatda diýär. Kim bilen kimi görýärsiňiz gelýär, kim bilen kim bähleşdirýärsiňiz gelýär. Hökman bilen, bir hökman siziň islerini kanatlanıp, hökman bu ýere çağırar. Elbette şu pursatda Türkmen halkyny batlyk adamlar bilen öň alyp barýan gahrman arkadaly gahrman terdarymyza tüý sürüňizden çäksat alkyslanmaz aýdýas goý olan janlar tag başlary dik bolsun işler elmedama uğruna bolsun. Sağ olun. Ýaşy hazırlar bilen täsany görüşýänçek hoş sağ bolun. Inni oğlanlar döwran. Inni gutordy her soňkuja sertimizem edeli. Siz şu taýda durýaňyz. Oturup durmalymy? Oturup durmaly diýen. Oturup durýasmy? Oturup duraydy. Oturup dursun. Şu atşynyňyz mı ýa-da ondan? Yo acıma eder.